Altynjy jelese Dersi Hadisi Zadut Talibinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Kalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem El-ina'etu minallah vel-ucletu mineşşeytan ew kema kale aleyhissalatu vesselam. Dersi Hadisi Zadut Talibinden bardyk sekizinji hadise. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň biziň 24 sagat ýaşaýşymyza rahnamaýlar goýupdyr. O şoňa näme diýerler? Din diýerler. La ilaha illallah iddiaý bendegi. Muhammed Resulullah terygy bendegi. La ilaha illallah ýagny biz Allany mabud tanydyk. Allah meň hakymym diýdi aýtdygyň. Allah meň zendigimde hokum berýär. Allah meň fermanrewam diýip aýtdygyň. Allah meň padyşam diýip aýtdygyň. Men hemme zatda elahym şol, mabudym şol diýip aýtdygyň. Kuranda iki ýerde şoň hakynda sorag gelipdir. Bir ýerde gelýär, Araýte men ittehada ilahehu hawa we adallahullahu ala ilmin we hatama ala sem'ihi we kalbihi we jeale ala basarihi gişawe femen yehdihi min ba'dillah efela tezekkerun Araýte men ittehada ilahehu hawa Aýatyn ol bir erkek, ol bir zenanany gördüňmi ki, öz nebsini ilah tutunypdyr diýip. La ilahe illa nefs bolgul diýip. Nefs haçan ilah bolýar? Her wagtyky bir adam kast etse, öz aýdanyna görä ýaşamaklyk. Şo kimiň aýdanyny edip gezipýär? Şol öz aýdanyny edip gezipýär. Öz nebsiniň aýdanyny edip gezipýär. Öz diýenini etip gezipýär. Olam şol adama Hudaý Tagala näme diýýär? Şoň ilahy Allah däl diýýär. Araeýte aýa gördüňmi ol bir erkek zenany ki, men ittehada tutunypdyr ilahehu hawa. Oň ilahy Allah däl diýýär. Haheşate nefsanysyny ilah tutunypdyr. Onsoň şu la ilahe illallahyň manysyny bize açyklaýar. Pes onda sen her kime taby bolsaň şo seň ilahyň bolýar. Bir bolýar adam, men Allaha tabyg başardym we Allaha görä bolup bilýän, arda günäkär bolýan. O günäkärçilik meň zäfi imandan bolýar, nebsimiň galyplygyndan bolýar, günäkär, günäligimi bilmän günä etýän şoň. Bu taýda sen bar nebsiňi ilah tutsaňak. Sen Allah ilahyň, ýöne bena bir zäf günä etýäň, yz ýanyna näme etýärsiň? Sen toba etýärsiň, öwrülýärsiň. Bir bolýar ýok, küllen tertibi zendigi şo bolugly. Tertibi zendigiň şo bolandan soňra her kim her kimiň ugrunda bolsaň, Allah Tagala şo seň ilahyň diýipdir. Men ittehade ilahehu hawa. Haý hebesin ilah tutunypdyr diýýär. Pes onda her kime taby bolsaň şo seň ilahyň bolýar. We sen şu gün Türkmensahrada kim ilah bolugly? Halk ilah bolugly. Kim ilah bolugly? Il ilah bolugly. Kim ilah bolugly? Aýal ilah bolugly nagdar ýerde. Mufti Şefi rahmetullahi aleý Maryful Kuranda altmyşlanjy aýat Sure Ýasinde şu meseläni açyklap aýdypdyr. Şo sen wagt diýýäň La ilahe illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Onda sen şo her kimden soň sora, sen Allahdan gaýry ybadat etýärsiňmi? Allahdan gaýry ybadat edip boljakmy näme? Hemme kişi şeý diýýär. Allahdan gaýry sen mabut tanaýaňmy? Allahdan gaýry şo mabut ýok. Allahdan başga ilah tanaýaňmy? Ýok, Allahdan başga ilah ýok. Emma emeli zendigimizde nagadar ýerlerde şol şeýtan ilah bolugly, şeýtan ybadat edilýär, halk ybadat edilýär, il ybadat edilýär. Allah Taala şony Kuranda aýdypdyr. 60-njy aýat Sure Ýasin barda oky, Alam a'had ileýkum ýa bani Adama alla ta'buduş şeýtan innehu lekum aduwwun mubin Alam a'had ileýkum Eý adamzadyň oglanlary aýa men siz bilen äht baglaşmadymmy men siz bilen söz etmedimmi diýýär Allah Taala. Näme söz? Alla ta'buduş şeýtan şeýtana ybadat etme diýip Innehu lekum aduwwun mubin, bişek şu şeýtan aşgär size duşman. Ony kime ybadat etmeli? We en i'buduni, fakat meni Allany ybadat ediň. Hada siratun mustakim, dogry ýol şu diýipdir. Sen ihdina siratal mustaqim diýýäňda, Allah Taala näme diýýär? We en i'buduni, meni Allany ybadat ediň. Hada siratun mustaqim. Alam a'had ileýkum ýa bani Adam alla ta'budu şeýtan. Şeýtana ybadat etme diýdim diýýär. Halbuki şeýtan göze görnenak. Şeýtan jynlardan göze görnenak. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Onda bir adam bar diýýär, Mufti Şebir Rahmetullah şeýle açyklapdyr. Fakat puluň ýüzünde diýýär. Halal, haram oňa parh edenak. Derset bam oňa parh edenak. Dogry egri oňa parh edenak. Dogry ýalan oňa parh edenak. Garaz gazanjak ol. Şoňa Pygamber Hudaý sallam at dakypdyr diýýär, Abdud Darahimi we Denanir şu diýipdir. Derhemiň bendesi, dinaryň bendesi diýipdir. Bir adam bar diýipdir, fakat aýalynyň yzynda. Şo näme geýse bolýar çeş. Näme iýjek çeş, nirä gitjek çeşim. Näme etjek çeşim. Näme diýse şo aýalyň razyçylygynyň yzynda. Ýogsam aýalyň göwni görülýän zat ki, ýöne şerigata görä de we her näme bolsa şol göwnüni görjek. Pygamber Hudaý sallam şoňa Abduz Zawje diýipdir, aýalyň bendesi diýipdir. Pes onda sen her kime taby bolup ýaşasaň, şo bendegi şo. Her kime sen taby bolup ýaşasaň, şo seň elahyň şo. O seň mabudyň şo. Welew ki seň diliň la ilaha illallah diýýär. Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär ki, her kim la ilaha illallah wahdahu la şerike leh diýip aýtsa, jennete girjek diýipdi. Ýagny Allah Teala taala şony jennete saljak diýipdi. Me beşerti ki şoňa hiç zat goşmasa diýipdir. Oň sahabalar otyrlar, hiç kim keplänak. Pygamber sallam ýene bir aýtdy diýýär. Her kim la ilaha illallah wahdahu la şerike leh diýip aýtsa, şol jennete girjek, beşerti ki hiç zat şoňa goşmasa. Hiç kim üm-sümlük keplänak hiç kim, soranak. Oň ýa Pygamber sallam ýene bir aýtdy diýýär. Oň ahyr şo aňrakdan bitip ýa Resulallah, şoňa hiç zat goşmaly däl diýdigiň näme diýdigiň diýdi. Hiç zat goşmaly däl. Lä ilahe illallah wahdehu la şerike leh goşmaly däl. Menzuryň näme? Onda diýdi diýýär şu mefhumda ki dünýä bilen ahyratyň mamlasy barka dünýäni intihap etmesizlik. Dünýä bilen ahyratyň mamlasy barka dünýäni intihap etmeklik. Dünýäň ugruna gitmeklik. Mesela şu külli zendigimizde şol näme? Şoňa goşmaklyk. O nädip? Şoň şol adam iki dünýäň terjih berýär diniň mukabylyna, şo kimiň ela tutupdyr? Öz nebsini ela tutupdyr. Odam la ilaha illallah şi iddiaý bendigi ýemin Allaha görä boljak. Men nebsim döwýän, men nebsim ela tutmaýan, men halk bilen işim ýok, men il bilen işim ýok, men din bilen işim bar, men Halyk bilen işim bar, men aňa elahym Allah diýdigiň şi. Iddiaý bendigi. Indi Allah taala näme wada etjek indi? Şu Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görä bolmaly. Sünnete mutabyk bolmaly. Ýani tarygy bendegiňde eger sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tertibinden çyksaň, haýsy bir zadyňda sen hiç wagtda Allah Taala ýanynda makbul-da bolmaýaň, we Allah tebarek we taala hiç wagtda şony kabul etmeýär, hiç wagtda kabul etmeýär. Onsoň şo taýdan gerekli ki öz zendigimizde Pygamber Hudaýyň sünnetlerini gözlemeli. Bu şu din diýen zatlar bar-a, din Serhen namaz arada de. Inerki wada sen şu wagt 24 sagat ýaşaýşyňa Pygamber dessur beripdir. Şoňa görä ýaşamaklyga din diýilýär. We şoňa görä ýaşasaň hem seň dünýäň hem ahyratyň abat boljak. Indi Pygamber sana näme diýdi? Atdy zindigiňde Pygamber tertip öwretýär, diýanat bolsa şeýle bolmaly, ki al inaatu minallah wal ujlatu mineş-şeýtan. Sabyrly bolmaklyk, jaýly bolmaklyk, etjek işiňde öwün-ardyny gözläp, hewre fikir, tänni bilen oýlanmaklyk etmeklik şu Allah Tagaladan diýipdir. Ýagny şu Hudaý Tagalaň bir söýýän zady. Wal-ujletu mineş-şeýtan howlukmaç bolmaklyk, tutda-kes bolmaklyk, alakynam bir zady gübür-şagyr fikir etmänjek etmeklik bu kimden? Bu şeýtandan diýipdir. Şo näme diýip, şol adam fikir etmäni bir zat etseň, ine adam ýalňyşýar. O nagadar ýalňyşlar bolýar, soňam jobran edip bolanok. Onsoň şo taýdan al-inaatu minallah. Bordy bary, howlukmaç bolmasynlyk, jaýly bolmaklyk, işlerde oýlanmaklyk, oýlanyp etmeklik, şular näme? Şular Allah Taalanyň söýýän zady. O başga bir hadysda et-teenni minallah gelýär. Ýagny bir sabyr etmeklik, biraz oýlanmaklyk, maslahatlaşmaklyk. Şu etjek işinde bar ahym biraz sen öwüni ardyma derňäp-de, ondan tanap etmeklik şi Allah Tagalaň söýýän zady. We ýene bir hadysda gelýär ki, Et-tebyinu minallah. Açyklamaklyk. Gürrüň bolýar, ola beýle bula şeýle bu çykyp gitmeklik ýok. Et-tebyinu minallah gawy aça-aça etmeklik. Gürrüň bereňde, iş edeňde. Bir zady düşündireňde, Wal-ujlete mineş-şeýtan, howlukmaçlyk, gübür-şagyr bir zat gürrüň ber ahyryna güýç çykyp gitmeklik, ýok, fetebeýýenu, Pygamber näme diýdi, açyklaň diýipdir. Ettebinu minallah, sen şu taýdan her bir zatda jaýly bolmaklyk. Bir jaýly bolmaklygyň biri näme? Keplemeklikde jaýly bolmaklyk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir öwreden zady öz. Adaty şerifi keplände dodaklary bilen keplärmişdi. Dodaklaryňy gymyldatsaň, sen çalam kepläp bilmeýäň. Köplenç sen şu wagt biziň öz zamamyzda Pygamber Huda aleýhissalatu wesselama salawat iberende sallallahu aleýhi wesellem diýýär. Sallallahu aleýhi wesellem. Şu näme şeý diýýär? Dodaklaryny gymyldatmaýarlar. Sallallahu aleýhi wesellem. Dodaklaryňy gymyldatmaklyk. Her bir zatda şony jaýlyn, jaýlyn, ýerlin, ýerlin etmeklik. Allah tebarek we teala gawarýan zady. Wal ujletu mineş-şeýtan howlukmaç bolmaklyk. Işleňde zatlaňda şu-da kimden? Şu şeýtandan diýipdir. Oňa şo taýdan ýani etjegiň edakanam wiý Hudaýdan diýmeklik ýok, sen şeýtana taby bolupdyrsyň şu zat. Sen şeýtana taby bolupdyrsyň, sen nebsiňe taby bolupdyrsyň. Sen şeýtan nebsiň ugruna gepirene taby bolupdyrsyň, howlugypdyrsyň, başyňa bela getiripdirsiň, onda kimden görmeli? Hudaýdan görmeklik. Gülüň özi zendigide bir şey zatlar bolýar, seň hiç ygtyýaryň ýok oň bolmaklygynda. Ogluň ölýär, gyzyň ölýär, bir zatlar bolýar, seň dehalatyň ýok. Sen munda belkul Hudaýdan diýip razy bolmaly. Takdyra külen razy Allah Allah sony isläpdir. Allah meň boýum kül edipdir. Saçym gara edipdir, sakgalym ak edipdir. Ýene bir zat edipdir. Bir zatda bar seň ygtyýaryň ýok. Hudaýyň takdyryna sen razy bolmaly. Bir zatda bar, ki sen Allahyň takdyryna razy bolmaly, oňa gürrüň ýok. Emma sen öz ämalyňy görmeli. Näme diýip şu boldy? Näme derekde boldy? Onda sen şo zada eger öz ämalyňy mütewetjek bolsaň, şol başa gelen zat ýa bela bolýar, ýa imtihan bolýar. Gözüni sebem yslamda ýok. Şans bolsun, çopanyň taýagyndan bolsun, gelniň aýagyndan bolsun, ýyldyzdan bolsun, aýdan bolsun, günden bolsun, bu zatlaryň hemmesi hurafat. Fakat iki däne gözüne bar yslamda. Şu başyma gelen zat meň ýa imtihan şy, ýa bela şo. Başga hiç zat däl. Imtihan belalygyny näce biljek? Imtihan bolsaň, Onda Alla saňa sabyr berer, ýürek giňişlik berer, jaýlyk berer we Alla seniň başyňy alyp çykar. Emma bela bolsa seni çaşyrar kürlen. Heý-waý diýdirýändir adama. Pes başa gelýän zatlaryň nagadarlary bar, belki Hudaý tarapdan razy bolmaly. Nagadar zatlarda Hudaý tarapdan onda gürrüň ýok. Hudaý tarapdan gelipdir. Emma meň ämalym sebäp bolugly. We nagadar zatlar bar, bir jahalat Hudaýdan görmeklik. O näparum? Ki hiç akylyny, fikirini oýlandyrmany hemin töri balahym uraýa aý soranda Hudaý etdi-da diýip dur. Keşi näme jahalatçy. Sen sefere gitjek bolsaň hetmi sen lästigiňi gözlemeli, ýagyňy gözlemeli, zynjyryňy gözlemeli. A bir gözleşdirme gözleşmeli, osam sen Hudaýa töwekgül edip gitmeli. Hemin töri gözüň ýumyp-da balahym aý näme bolsa şo bolsun diýip başa gelen göz görer diýşi ýalak Onam ony beýtseň näme bolýar? Ol, soram ony Hudaýdan görmeklik, ol, ol häkide Hudaý, tedbiri to der saýy takdiri tos. Beýlerini aýtdym, ýalňyş aýtdym. Takdiri to der saýy tedbiri tos. Sen takdiri zindigiň saňa gawy aýal sataşjakmy? Sen öz tedbiri zindigiň, sen sünnete mutabyk, sen hamana diýanatyny gözleseň, istihara bilen gitseň, Sen sätde-sät muwafyk bolarsyň. Ýok, eger bu zatlarda gowşak dursaň näme etýär? Yzy muşkilata barýar. Şu taýdan bolsam, el-inatu minallah, sabyrly bolmaklyk, jaýly bolmaklyk. Şo zatlary temrin etmeli. O şo zatlaryň wujudyňyza gelmekliginden üçin näme etmeli? Dogam etmeli Allah tebarek tealadan. Ki şeýtana taby bolmaly däldir. Hop. Ýaňky hadys boldy. Ikilenji hadys näme? Galen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem Pygamberimiz aýdypdyr ki, El mu'minu girrun kerimun wal fajiru kabbun laimun diýipdir. Mu'min adam diýipdir. Mu'min adam bir mu'min ba, bir fajir ba, bir kafir ba. Bir fasyk ba, bir munafyk ba. Atly suratynda mu'min ba, Musulman bar, fajyr bar, kafir bar şu jamada gepleýän adamlara amellerine görä şolara lakap beripdir şerigat. Pasyk diýip kime diýerler? Pasyk pasyk diýdigi ýagny hökümden çykydylar. Fasaka diýdigi çykdy diýip aýtdygy. Pasyk diýdigi günahany sagyrany atly suratynda etýän adama diýerler. Bir günah sagyranyň biri näme? Namährem gözlemekdir. Günah sagyra şo. O günah sagyradan sen iki tarap, üç tarap etseň hotba kebire bolýar, o juda gene gürrüň. Ýöne günah sagyra haýsy bir günah bolsun, şo günah sagyra etmeklik, şo näme? Şol adam pasyk etýär. Şol dogry Hudaýyň aýdanyny çykyp da. Günä ki. Dogry aýdanyny çykyp dur. Yzy kebire barýar. Fajyr diýip kime diýerler? Fajyr diýerleri günäleri aşkar etýän adamlar. Ýani oň parhyna dä adam ba adam ýok. Il gözläp dur gözlemän dur. Iliň arasynda rahatça günä edip gezýärler. Ol millet wap bilenak. Oňa sen şol teleke zatlary iki adama şony bilenok bolsaň, eline bar sigar alyp bir rahatça hyýabanda aýlanyp gezip ýör. O sen şo ulakan günah kebir da şi. Apäşgär iliň halyşyny etmekde. Sen hop mubtala bolup durdyň bir öýüň böwründe bir çetde bir ýekeje özüň ýaly men maaf et men mubtala boldum şoňa. Towfyk bermesin terk edeýin diýip barahym etseňde şol bir ajyzy halatynda etmeklik. Emma rahat Allaň mulkunda eliniň gapdalynda sigar ýa şoňa meňzeş nas we şoňa meňzeş tirýek we şoňa meşrubaty alkoli we şoňa meňzeş barahym toýlarda zatlarda bihut deňge-düňge edip bar öz namysyňy oýun çykarmaklyk şularyň hemmesi fajyr Gaty aşgär günä etmeklik. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Aleyhissalatu vesselam ki kullu ummeti muafatun illel mujahidin. Meň ummatym Allah Taala hemmesini maaf etse damal diýipdir. Meger aşgara günä etýär diýipdir. Aşgara günä etmeklik Allah Taala gahar-gazabyny getirýär. Şu wagt bir adam seň öz öýüňe gelip halal işini etip otursa, sen näce bolarsyň şony? Seň öýüňe gelipdir. Sen söýmeýän zatlaryňy etdi. Sen Allaň mulkunda gezip ýörsiň, serahatan bir kädi günäkär bolmak däl, nebsiňi birma etmekde, ýadyňdan çykyp etmekde, gire galyp etmekde, ýüze galyp etmekde ýok, äp-äşgär naperman gezip ýör. Äp-äşgär günäkärçilikde gezip ýör. Oşa günäleň bar, ikisi näme? Iki, iki ulakan günäkärçilik ki, biziň aramyzda şon esen günä bilinen ak, biri sakgal, O birde näme? Erki adamyň topugyny basyryp gezmekligi. Çünki ikisi-de ulakan bir günäkärçilik. Äp-äşgär edilip gezip ýör. Ýöne şony diýanat diýip bir adam etýär. Diýanat diýip gezip ýören adamlar şu wagt bilen akla sakgal goýmaklygy ýöne sünnet diýip goýapdyrlar. Sakgal goýmak ýöne sogap diýip goýapdyrlar. Sakgal goýmasaň näme? Şerigat saňa bagyşlar, pasyk diýip aýtýar. Ýöne Allah hökmünden çykygyly Sen Allaň ýaradanyny üýtgedip dursuň zol. Alla seni awdalajak bolýar, sen bozýaň. Ol awdalajak bolýar, sen bozýaň. Elamy jeň bolar bir forum. O goý Hudaý awdalasyn-da. Seni Hudaý awdalasyn, sen gözäň gadar awdallaýar şo seni. Şu zatlar gaty ýalňyş. Onuň üçin Pygamber näme diýýär? Fark aýdypdyr ki el mu'minu gyrrun kerimun. Mu'min adam gyr kerim diýipdir. Fajir adam o da musulman, kafir däl. Ýöne o näme diýipdir? Kabmun leimun diýipdir. El mu'minu mu'min adam gyrrun kerimun. Gyr diýdigi, ýagny çalamjak allanýar. Hileli le diýip aýtdyk. Hileli le. Ýagny içi daşy bir. Leýse bizi mekrin diýip. Hile içinde bir gürrüň ýok. Ve la batine lehu yuhalifu zahiru. Içi bilen daşy tersde. Mu'minen gyrrun, ýagny içi daşy bir. Keplände, söz berende, mamla edende, gawuryşanda, duşmanlyk edende, ha, berende, alanda, haýsy bir ýagdaýynda içi-daşyna bir. Mu'min gyr diýipdir Pygamber. Gyrrun kerimun. Kerim ýagny şerif. Ýagny bar ahym bir şerafaty bar. Bagyşlama bolsa Hudaý üçin bagyşlaýar. Şu şerafat gerekli bagyşlaýar. El mu'minu gyrrun kerimunyň o bir manasy näme? Ki o diýä adamlara diýä Zut bawer diýýär mu'min adam diýýär. Çalamjak ynanýar. Näme diýip, şol özi ynanjaň bolansoň, bagyşlaň, özi bar gawy bolansoň, çalamjak halka hemme kişä gawumyka diýýär. El mu'minu gyrrun kerimun diýýär. Şol taýda mu'miniň bir sypaty şi, ki näme içiň daşyň bir bolmaklyk, hem sen mu'min bolýarsyň. Emma sadalöwh bolmaly däl, belki näme? Zereň bolmaly. Ha. O başga hadysda-da gelýär. Eger alfazy ýadyma düşse, Mu'min içi daşy bir ki, ýöne Pygamber mu'min zereň bolmaly diýipdir. El mu'minu la yuldagu min juhrin merreteýn diýipdir. Imanly adam bir çukurdan mu'min adam. Mu'min adam bir çukurdan iki tarap dişlenmer diýipdir. Ýagny sen bir ýerde zerer çekdiň. Bir ýerde saňa barahym bir kynçylyk geçirdiler. Sen şu taýda awundyň, şu mu'min adam zereň bolmaly. Şu awunan ýerinden öwürläp awunmaly däl. Men owaş taýda awundym. Bir tejribe kesip edipdir-de, şeý dälmi? Şo taýdan dige öwürläp awunmaly däl. Eger awunsak näme bolýar? Onda biz özümiz zerer çekdigimiz bolýar. Huşa suratynda wal fajiru habbun laimun diýip. Emma ol fajir iki ady musulman, ol feribende diýip. Aldajak. Ýene bar ahim daşy bilen içi birde. Söz beripdi, ol sözünde durmak ýadynda ýok. Mamla edipdi nesýe, bermek de ýadynda ýok. Dost bolup gezip ýa, sadagat da ýadynda ýok. Hyýanat ýadynda bar bilen. Wal fajir, fajir diýen şu, ýagny içi daşy bir de adama. Zahiru we hilafy batyny. Lenne batynahu ma yekrahu. Ýagny ýürekden söýmän duran zadyny iç daşy çykaranak ýagny. Ýürekden buna söýmän du. Ýöne gara şo zady öz işiniň bitenini gözleýär we şo tarapynda işiniň ýola düşenini gözleýär. Onda şo taýda mana hem Allah tebaraka towfyk bersin mu'min bolup ýaşamaklyga. Ki geçen derslerimizde gelýär, Pygamber aleyhissalam mu'min boljak bolsa näme etmeli diýipdir? La yu'minu ahadukum hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz hatta yekuna hawahu teb'an lima ji'tu bi. Ta zamany ki sen haheşatyň men getiren şerigatyma taby bolmasa sen mu'min bolmaýaň diýipdir. Sen musulman kim sen? Emma mu'min boljak bolsaň, ýagny Allahyň ýanynda makbul boljak bolsaň, sen Hudaýyň söýen bendesi boljak bolsaň, sen hetmin näme etmeli? Sen öz haheşatlarymyzy şerigata görä etmeli. Iýerden, içerden, ýatardan, turardan, geýerden, gezerden, gulak asmaly zatdan, gözlemeli zatdan, oturyşyklardan, lybasdan, suratdan, syratdan her günde günaşa pyýansyn zat gürrüň berermişler Pygamber aleyhisselam. Aleyhissalatu vesselam şu gürrüňini iki günden bir, üç günden bir zor aýdyp durarmyşdyk. Näme diýermişdik? La imane limen la amanete le. We la imane limen la ahde le. Sözi bolmadyň imany bolmar diýmiş pygamber. E, günde gün aşyşyny aýdar diýýär. Sözi bolmadyň imany bolmar. Ýagny siz namazyňa allanmaň, araza allanmaň, hajyňa allanma, zikriňe allanma, Kuran okymaňa allanma. Wagty sen söz edip, milletiň hakyny iýip gelip sözüňi döwüp, Pygamber näme diýýär? La imana limen la ahde le. Sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir. Wa la imana limen la amanata le. Ol adam ki amanata hyýanat etdi. Amanata hyýanat edip dursa adam, onda-da iman bolmaz diýipdir. E, şuň kuma jamada, sen bir saňa bir ynam edip berýärler. E, şoňa meňzeş bar sen ýa amanat goýýarlar. O şoňa meňzeş haýsy bir zat eken sen elinden bar hem şol toran seň elinde şol iş bitmeli. Bir ulakan amanatlaryň biri näme? Şu şogul iki saňa berýärler, mesuliýeti iki saňa berýärler. Çörekhan seň ygtyýaryňda goýup durlar. E? Sen bar hem ussa sen bar hem aga sen näme sen eda diýipdir. Bar ýok kaşiri goýup durlar, ussa sen şol işläber diýipdirler. Aňyrdan gelýär, Dükanyň bar, taraşkaryň bar, gelýär bar, aha malyny amanat goýup gitýär-de şo. Şoňa hyýanat etmeklik la imane limen la amanate leh. Ýagny amanata hyýanat etmeklikde Pygamber şoň imany ýok diýipdir. Ýagny Pygamber Hudaýdan sahabalar çyndan terbiýet beripdir. Bermebnaýy näme? Hem umyt, hem gorky. Allah taala hem umydwar bolmaklyk gerek we hem-de näme? Günäkärçilik hakynda gorkmaklyk gerek. Allah tebaraka we taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.